Owanistanly türkmen dinanlary oktýabrň aýagynda alınıp gaçylan 9 ýaşly Abduraufyň boşadylmagyny talap edip geçirilýän köpçülikden ýörüýüşlere goşuldylar. Mazary Şerifde 200 çemet aýal Balx vilayatynyň yerli dolandyryş müdirligine baryp bu ýerde çadyr dikip ornaşdylar. Demonstrantlar hökümet çağany boşatmak üçin anyk çäreleri görýänçä bu ýerden gozganmajakdygyny aýtdylar. Mana giyce gündizin yoluna bilir gariyas. Mana bugün gelir, erte gelir, oğlum gelir deyip hiç haber derek bil oğlumdan yok. Giyce gündiz bilir umidda. Mana gelir. Bu zalimlerin avladı yok mi? Bu zalimlerde ferzendi bolsa bırakan bilen bir Müslümanın ferzendini bırakan etmezler. Bu hükümetten hiçbirlere bir tavacüh eden yok. Bu oğlanlar tavacüh eden yok. Bir Müslümanın avladı tahsil etip bilmese, bir yere barıp bilmese, bundan bir hükümet balıptır min. Mana giyce çapyalar, gündiz çapyalar, mana deyip hiç bu hükümetten tavacüh zat yok bilere. Çağı 29 oktýabrda mektebe barýarka näwelli adamlar tarapyndan alınıp gaçyldy. Onu orlandyr enatalaryna çağatynyň nähili gynalýanlygyny görkezýän video iýerip $1,5 milyon pul talap etdiler. Bu mokdardaky puly tapyp bilmedik maşgala polisiýa ýüz tutdy. Tutuş ýurt boýunça ýüzler çağdan birnäçe hepde bäri çağany tapmak we boşatmak üçin owgan häkimetlerinden kömek talap edip çykyş geçirýär. Häkimetler alınıp gaçylan Abduraufy boşatmagy finansiýandygyny aýdýarlar. Häkimetler alınıp gaçylan Abduraufy boşatmagy finansiýandygyny aýdýarlar. Owanistanly türkmen aýallary köpçülikden demonstrasiýalara 5 dekabrda goşuldylar. Häkimetler aýallaryň çykyşlaryny ýowuzlyk bilen garşy aldy. Polisiýa sowuk howada ýygnanan dinanlara suw sepdi. İnsan hukuklaryny goraýjylar yerli häkimetleriň hereketlerini tankyd etdiler. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani hem demonstrantlara garşy görkezilen eden etdiligi ýazgardy. Bile bere etiden beri geldik, su sepişiyorlar. Bile sudan korkamız yok biller. Biller işattan korkamız yok, bile Abdurauf canı gerek biller. Häzir çağany boşatmak boýunça protest çykyşlary Owganistanyň 6 vilayatynda geçirilýär. 11 dekabrda Washingtondaky türkmenler hem demonstrasiýalara goşuldy.